Biyografiyam. Başlayalım selamdan. Salam. Men Devran. Familiyam Nureli. Hiç il otizm'a yoktur. Köp verilen sorulan biri otizm'an yok mu? Elbette yok. Men Levap Velayet'inde doğdum. Levap Velayet'in hocam maestrağında. Onun 5 yıl ovasında. Yani yaşlığım şu yerde geçti. Primer numara. 11 yaşıma çeyni şu yerde yaşadım. Yani orta mekteplik şu yerde başladım. 2004 yılda sentyabrın 1'ine birinci klasa, yani birinci sınıfa şu yerde vardım. Ana 5. sınıfımda 5. sınıfım oturyançam. Şu yerde okudum, şu yerde yaşadım. Maşallah birlikte oldum. Kızıklıdırmış, sonradan sonra başladı elbette. 6. klasın, yani 6. klasa başlayan yılım 2010 oluyor. 9 mu? 9. 6. klasa başlayan yılım elbette özeceğim kakamdan taşıyırdı. Başka bir mektep, yani Kerki şu atki Atamrat şekerimde okumana başladım. 1 yıl şu yerde okumumu devam ettim. Ondan 7. klasın eğen başından Aşkağa şekerimde okumana başladım da. Mektep adi. Mektep adi şu atki adi 86. Nomor 86. mektep. Yani şu yerleştirilen orta mektepte. Şimdi o yerde 2 yılda okumu devam ettim. Yani şu esas durmuş şu yerde başladı. Yani var kızıklı vakalar, esası öz isteyen uğrumaya taraf günürleniyorum şu yerde başladı da. Ondan sonra şu aralıkta şeyler orada atlar eken, yani halkara olimpiyadlara katnaş, yani komandaların arasına saylanmak hövesleri attı. İlkinci şu yerde başladı yemmeden. Ondan sonra hövet edip giyce deymen gün deymen okumalı oldu da. Ejen kakan yanında yok elbette. Yani köpçe onu 50 şu yaşlarda çağa olan hakikaten şu adam uladım der yani. Şu adam çağırarak olan. Öz arzumu yetmiyor ki, yani arzum şudu. Yani halkara olimpiyadada katnaşıp öz yurdumuzu belli etmek. Yani Avrupa'yı korlandırmak esası maksat şu. Kaptandan giyce deymen. Dinle sonra hayatta matematika. Kalanlarda hiç ilgisi yok. Yani beyle kurlarım qow, elbette fizika, kimya, biyoloji, informatika olar ama qowdur bölün, yani öz saylan uğrum şu yerde. Onun saylamağın esas sebebim şoňa tarap bir hili höwes sady. Yani iň ul doganymyz matematikan halýady. Ha? Masalada 4 dogan. Yani 4 çağanın 4-nçisi, yani körpe diýerler. Türkmenler şeyler. Iň kiçileri 3 oglan ve 1 gyz. Yani menden ulymyz gyz. Wagtyň roly ýok o ýerde. Yani diýjek bolýanym. Wagtla baglanyşykly däl de gaty bir. Yani okuw utarýançaň wagtyň var, orta mektep utarýançaň. Şu ýaşa hyçna gatnaşy bilýän, hukukdan bilýän. Yani onun için de otodaki kitabların rolü senin bilim derecen gıdıklandırıyor da esası. Senin özün alıp barışın, terbiyen elbette. Birimçe biliş. Senin berilen şolun diye önde koyulan meseleleri önde koyulan meseleleri çözmek için sana ilki näme gerek diýilýär şoňa. O ýerde öz biliş derecen gerek elbette. İkinciden hem pratika hükman suratda gerek, senin de bilýän bolaýyňda da, yani şu öňe goýulan mesele sen bilýän bolaýyňda da pratikan ýok bolsa şu ýerek baranda meselem bar alzyrap bilýän. Şeňa kynçylyklar bar da. Yani şu hükman suratda bir bilim teoriýa gerek, bir hem pratik gerek. Üçüncüsü emma nesibe. Doğru. Selam Devran. Selam. Bugünkü men umuman adaty gepleşikler ýaly ilki bilen gatnaşan üçin, wagt aýran üçin, soňra gyzykly söhbet başlamaga hasy motivasiýa berýän üçin taň köp taňlyklar sag bolsun edesmeli. Sağ ol, size de çağırın için. Sağ olun. Bu nokta nazar programmasy däl production'daky diýe, ýagny önümçiligi. Berde yaş talantlarımızı yüze çıkarmakta bir köprü bolup hizmet edýär. Biz umuman dörejilik toparymyz bolup ve bu nowatdaky diýmeýin, çünkü bu siz birinji gezek yaş kategoriýamyň arasynda birinji bolup interview alýas. Şoň üçin
Bu interview almaktanam ören wagtly özümüz sayar, tipler. Indi kim? Biyografiyanızdan soňky tanıştırmalardan bir näçe sorularymız var. Ol hem sizin bilim derejeňiz bilen baglanşykly, hem logikaňyz bilen baglanşykly, hem durmuşyňyz bilen baglanşykly. Başlasak. Çağlık bütçesinde iň uly arzuň nämedi? Diýip sorasam. Matematik ya da matematik uğurdan okaryn diýip guman edipmidin, pikir edipmidin? Ya elbette matematikte bir fikir etmedim. Yaşkam arzum ne içindir bilemem, yana doktor olasın gelýärdi. Yani adamları şeyle kömek edesin gelýärdi, beceresin gelýärdi. Yani diyecek bir adam şolaryň durluk ýyly ketelerine garşy özümi şolara garşy näil diýin. Kömek edesin gelýärdi kısaca. Arzum şody. Seýäbi görýän daşlarym ýaşaýan adamlaryň arasynda durluk ýyly ýarasyzlyklara seýär adamlar bar, şolary kömek edesin gelýär. Asıl niýetim kiçidim seýär. Olatlar kendisine mi? Nämeler bolup geçýände arka planlarında. Ýa soň birden matematika bolan höwes döredi. Kaçan? Haçan diýdim. Yani 3-nji sınıfyň soňuna diýsem bole. Näme zat? Sebäbi iň uldugyňyz öz okuyan mektebinde şu matematikaň ýarşlary gatnaşýardy. Yani devlet derejesindäki ýarşlar içinde gatnaşýardy. Anam bilemek şu görüldi. Oldumy ya da meňe bile şolar ýalyp bolasym geldimi? Ya şolar ýa bir zat arzu etdimmi, başary istedimmi? Bilemek birden matematika bolan höwes döredi. Onuncu 4-nji sınıfdan başladym matematika okumana. Ilk mektep programlaryny okýardym. Elbette 4-nji sınıf baktım 6-njy sınıfyň programlaryna çenli ýetipdim özüm. Tuweleme. Yani şeyle daşynyň maglumat nädim? Öwredici maglumat. Welin olam dile çeper adam niýsem bir kili öwgüň berýärdi past. Yani öwseler haly adam ýaşatdy we şu adam şeylerek öwse haly adam ol pastyan öwýärdi. Sen gowalyan, gowkayan, sada başararsın pastyan öwýärdi. Neticede hemme durum şu ýerde başlady aslında. Dogry. Ýöne şu wagt doktor bolup bilmediňmi? Gynanýarmy? Şu wagt doktor bolup bilmediňmi? Belki aslında wagtym bar. Hani intekbat olur adam geç olmadı diýsek, ýalňyşmy? Doktor olmadymy gynanamok. Diýsem awa çağajaktym. Näçin doktor bolasym gelýän bilemokdym. Yani sen näder durmuşyňy wagt ýa-da saradyp sen näder doktor şu wagt ýagdaýymy derek sen doktor boljak diýseler elbette ýok diýerdim. Seýäbi çağa wagty men düşünem o zatlaryny. Doktor olmak näme idi? Bir matematik bolmak idi, bir inženýer kompýuter adamy, yani bolmak näme? Ataň içilmek üçin tapady ýokdy. Gaty bir ýöne prosta görýän bir ya bir multfilmden ya da bir filmden bir özüme görüldi alam bolmagy mümkin doktor bolmagy. Şu ýerden dörem bolmagy mümkin da ýöne esas ýokdy belli bir. Nädir durmuşyma hem esaslary bilýän, görýän, nire tarap seretmeli, haýsy tarap gitmeli, köp zady başaramsam, izme durmak islämem. Yani matematik. Dogry. Taqiq bilimli adamlar dil edebiýatda sunugaty kän ýykyn eden bolmaýarlar. Ýalaşýamsyň. Dogry menem şolan biri. Sebäp diýsen, bilemek dogry meýleýärňiz, şeýle bir waka duýpdym da. Şeýle bir matematik wady güýçli. Ana şoň kitap ýazýardy. Ýadan kitaplar atken, yani Türkmen talipleri için eden hyzmat gatyly. Şu kitap ýazdygyň soňunda garşyna çykýan ýeke tek zat bardy. Kitap ýazdandan sonra kitap çap etmelilerine gelen wagty soňundan şeýle problemi çykýardy past. Yani gramatik taýdan ýalňyş bar Türkmen dilinde. Vay. Onsoň o diýärdi. Onu ýürütip barlamaýanlarmy? Yo, onu barlaýarlar, täzen gramatika täzen, yani gramatik taýdan ýalňyş bolaýanda da şol ýazyjy şonu düzeltmeli eken aslında. Olaň ideýasy boýunça. Ondan men diýen şeýle bir güýçli bir kimik, fizik, ili matematik şeýle bir adam, güýçli adam öz ugrundan sol hem öz ugrunu gowy bilmeli, birem sol Türkmen gramatikasyny suwçan ýaly ýalňyşsyz bilmeli mi? Onda eger onu biljek bolsa, o ýerdäki Türkmen dilleri ýörte şo alymlara näme gerek bar? Dogry. Olar näme işleýär? Olar näme işleýär? Diýjek, şol nemeden mende bir itergi döredi. Yani
Hem bir matematik şu tahqiq kılanlara höwüsçen adamlar hem dilim soňky derejede super bilmelimi? Elbette men mo gatwyr rady derse onda belli bir derecede hava. indi Her kim öz hünerini soňra çeni bilse, alternativi edil kämil derejesine çykmasa da bolýar. Esas öz uğruna gowursa diýen de. soňra çyn maňa tergidöre dibeýlik wagtda. Sebeleki dil nimelerine. Ýöne garşylygym ýok, ýani olar belki olan hiç günäsi ýokdur, belki ýene şeýlerek. Elbette. Tergidöre. Tasmutundan konsert bilemok, operalara da gatnaşyp şonu özüň höwesine gidip meselem diýelim, mugut bilet var we saňa çagyrýarlar, dosýarlar. Ýür gideli, saňa bilet aldım diýýärdi meselem. Gidermidim. Ya için gasıp öf çöf ay gutormady da tikir ederdim. Way haçyn fanlarma yeterken diýip. Elbette san hukumaty owzat. Yani yekelikde wagtym aýdyndyňmy hal, ýani bir iş edem wagtym aýdyndyňmy hal, ýani dazy şu okumy okuyan wagtym elbir mesele çözek bolupdy okamam. Aýdyndyňmy hal, ýani men ünsümi bölen okşol. Ýöne indi daşyndan bir konserde giderdiňmi diýen soragy. Ömrümde keşilik barlak gördüm. Men ilk göz duygu kaldırdı. Şu adam yadıma düşýär şol. Ýöne şu mende gowy täsir kaldırmaz. Kaldırsa da gidemok. Men çindir bir gidemok. Onu hemşin. Bilemok indi konserde gitjek bolsam ki ama öňünden yarım saat öňünden gitmeli. Konsert bir yarım saat dowam etse, yarım saatdan geljek bolsa men şeýdi 2 yarım saatim gitdi. Dogry. Ondan men internet açjan adyn ýazýan, saatlaryny tapýan, dinleýän. Praktiki hava. Son saylan ýöne hakykatdanam janyny bir zat asa gowy elbetde ýöne şol bilemok. Gidemok. Dogry. Ama elbette boluplar, herkimin öz dünýä garaýşy, nazary. Şol bir wagtda şu bir tema degende görä, sanat diýdik, edebiýat diýdik, dil. Näçe dil bilýän? Aýny dil bilýär diýende türkmençe bilýär. Bolwe, Rusça Ya, diýdi. elbette. Alternativli biziň bilýänlerinden. Ya anda itgeç dil diýip aýerde elbette daşarýar olimpiada ýaşlary gatnaşjak bolan hökmän surat ingliz dili gerek. Ýani ingliz dilini suwçanýan bilýän diýsem ýalançy bolan. Ýani özüme ýetjek derejede soragy düşünüp şoňa jogap berip biljek derejede, şonu ýazyp biljek derejede inglizçe bilýän. Ýani hiç ýerde şu wagta çenni garşymdan dil problemasy çykmady. Ýani ýeterli derejede bilýänligim sebäpli jogap berip biljek ýa zor üçinji şekilde bilýän üçin hiç ýerde olýanry gatwyr ütkeşik problema bolmady. Ýani Rus dili de şolar almy? Rus dilini men öňde mer şeýle bitergi wa ýani ýazyp bilemem kän. Harflar men tane gürlemekde ili düşünmekde gowy. Meni bir kösýände şoň grammatikasy. Ýani birem şoň ýazmak. Ýazmakda meselem şoň miýakiz nätiýordunuzdan. Şo harflary meňe tergi berýär bir kili. Kän itdiýabydyn meni. Ýazmak kän oňarmak. Ýöne abişin conversation için yani guruluk gepleşen içinde ulanıp bilýän, düşünüp bilýän. Rem jogam adykan gaýtar bilýän, diýjek bolýan, bu ýerde itkeşik ors dili bilen ataw däl ýene. Dogry. Böyle. Özüm başap çykjak derejede. Awa. Aha. Nemis dil, fransuz dili olar öwrenmek Nemis dili, fransuz dili. İtalyan, arap o da tapaty. Ýok, o dilleri öwrenmek höwüsim ýok. Ýene bir höwüsim bar, Hytaýçany öwrenmek. O da işin üçin gelecekde. Halam geljekde şeý işim üçin. Dogry. Näçe döwletde bolup gördüň? Dogry, men sanamadym. Soragat kän soraýarlar, ýöne sanamadym. Şu soraga men pikirimçe öňünden ker sana. Meselem hayran galdyrjak derejede boluplar kädiýän, ýani make an impression diýerler inglizler. Bir soranlarynda sen taqiq ılım okuyaňa, ahyrdan onda men pikirimçe giden gören ýerlerden sany, toşdy detaýlaryny bilsen, hem pikirimçe daqbitli bolar diýer. Ýöne meselem diýer 50 töwerek barmy? Ne, ýok, elbetde 50 töwerek ýok. Bu ondan geçýändir ýene. Okula girenden bermiýär, mektepde öwrenen başlapmy? Mektepde öwrenen bäri. Yani ýaşlar geçirilýär, ýene köplenç käbir ýaşlar wa diňe belli bir döwletde geçirilýär. Doğru. Şo sebäpden dünýäň her ýurduna gitme mümkinçilik. Bir neçe ýyl şu döwlete gidip bilýär. Hawa. Teşekkür. Hani yarışın geç derejesine we ýerine baglykda. Hawa. Dogry. Her günden 20den medal alyp gelýär mundan.
Elbette beýle bolmady. Okuş döwrümde, üniversitet döwründe o da şükür emmesinde boldy. Ene okuş döwrümde medal almadyk ýerlerim boldy. Elbette, käbir datlar diňe tejribe üçinem sine hökmünde de berläýär diýen. Şondan. Soňam sananam dersiň bol ýene de sorak galaýyn. Sandagy daşyrýan derejede näçe medalyň var? Hani kötüje atak goýansyň ýa-da okuwa tapşyrýanmy alan medallaryňy? Indi medal diýende ýaş bu geçirişine bağlı. Köpsünde, indi köpsüne diýmeli. 3 olimpiada geçirildi, şoň birine medal berilmeýär. Diňe hormat var. Indi galandyň medallary göden uçsak okuş döwrüm bir oturup sanapdym. Sonda emmesi bilen, yani hormatlatlar ya da hormatlat medal ikisi, yani her näçe olimpiadaň ýeňijidiňi sanak görenmapdym. Sonda 16 olmaly ýaňyşmasam, okuş döwrümdäki. Üniversitet döwrümde kileri olar medal näçe ýurda gitişim sanamaýçym, olaram sanak görmedim. Ýene medal gutaryndan soň, yani tarih döwrüm gutaryndan soň hem de sanama diýetim bar. Dogry. Aw ýene pillehana ýeten soň men pikirimçe gadanyň sümklençeli bir arka seredip, şeneripdir diýmek has ýakynlyk gerek. Çem orta arada eýläg çeňilen beýläg çeňilen ýörenden. Dogry. Soňra köplünç, yani gidýän soňky döwürlerde hasam ünsümit çekýän dat näme? Gidýän döwletlerinden köplünç kümüş medal alıp gelýän. Ya ikinci dereceli ornak gelýän. Onu sebäbi näme? Son sebäbi men hem bilesim gelýär. Ýene esas önemim kädýän, yani esas sebäbi altyna tarap ýakynlygym o derece ýok diýsem dogry bolar mukadýän. Yani çünkü şunça okapsın, akşamlar okuyundan galypsyň, tejribe geçiripsiň bilemek, nerwi o giderensiň gitmek üçin bilemek okuyundan galasyň. Şu giden ýere şenem üçin men birinciligi diýip içinden neme demem. Ha ikinciden bolady diýen prosta. Ýaşaýda kısmat bolaýarmy? Endi birinciligi almak isläp giden ýerlerim batykandi. Yani iň başda başlady, her sapar gidende birinci bolaýyn, yani birincilik alaýyn diýdim. Ondan seyretdim, iň başda başlady, endi ilkinji gidende, ilkinji sapar gidende de, yani birinci medal aldım ýadyma düşýär. Ýene şonda giden wagtym birincilik arzu edip gitdim. Birem şu ýerde bir soru wady, yani 4 mesele berilýärdi. Şonda kıyın meselelerini çözüp, ansat meselelerini gözüm önünde görünüp duran zady çözmedim. Yani eğer şonu çözüm bolsadım, ikinci yer, belki birinci yere yakınlardım. Yine näme diýeýin, öz niýetini ýokardan tutanmak üçin diýeýinmi ýa-da has özüme güvenmeten üçin diýeýinmi, bilemek şonu göremek. Ona üçinji yer aldım. Ondan soň näçe olimpiada gitdim, ýene şo bir ýagdaý gaýtalandy. Belli bir ýerden soň, "Bala, kümüş alaýyn" diýdim. Kümüş alýadym. Yani ergide şeydikden soňky wagtlarda ünsert gördüm bilen altyna höwesim ýok, ýöne kümüş alaýyn diýdim bilen kümüş alýadym. Belli bir wagtdan soň ol däme urildi we köpler üstüne öwrüne çekdi de, yani o soru gatkan soru da öýdäklerim past, yani ýaşa gidip gelýän we öýdäklere jaňa soraýan şeyde ýaş gutardy, yer aldım. Alaram ýerde sonra näçinji yer aldım. Benim kümüş medal aldım diýenlerin alaram men üstünden şey diye, değişçiler. Ayten gitmeken yerin belli diye. İkinci yer alacağım. Ay, şunça men pikirimçe bulam hiç ýokdan odur diýeri. Ya ikinci ýere ýetip bilmeýän, ençeme bilemek talipler vardır, ýarşyjylar vardır. Şükür edýär. Hani altın aslında bu ortalık moýnumda şey diýerdi. Beşlide gowlaşyp oturmaň, üçlükden hem gaçyň diýerdi. Ortalıkda näme aýa diýär hali. Şoň üçin men pikirimçe iň sadaja, hani ümsünjek angeloçik diýerler. Şo bolýar. Şoň kümüş medal alýan şol diýen. Soňra hawa ilk sorumda şeýle geçdik. Ne has profesional ya da şu yolu geçmek için sana kim himayetkar etti, durmuşunda kim sana onu
hani şu adama men durmuşunda uluyor orun berkleyen deyip bilecek adamlar töwerine geçelim deyip. Seni tayarlan, ruhlandıran ve şu dereceye yetiren kim? Muallimlerinden haysisi ha sen üçün ediz deyip soru bersem. O soru da aslında. Yine takip cevap vermek atıkıyım da. Sebep diysem belli bir muallimat tutmak kıyın. Sebebi o yerde şöyle yaşta tayarlanmakta okuyan dövrümüzde esası öz deň duşlaryň bilen, yani özünden bir sınıf ýokarda, iki sınıf ýokardakylar bilen bilet okuýarlar. Yani esasy şu taýarlygy içerik beren ýan ýoldaşlaryň birem şu özünden bir sınıf, iki sınıf ýokardakylardy. Yani şu arayan içinde, yani şu meýdanyň içindäki adamlar da belli bir muallimat etmek eder. Şu muallim men şeýdi bakat ýa-da diýip bolanok da öz-özüň esasy. Ýöne şol howandy öğretmek esas problemady. Muallimimiz şol howandy öğretmekde esasy. Mesela şol. Kim diýsem, mektep direktori. Şahatlara ruhsat berýärdi, ýani şeýle okamagına. Esasy şol. Muallimden başka diýeli durmuşumda motiv beren, ruhlandıran, galkındıran, mesela diýen matematika däl eýdem şu durmuşda ýaşamaga sebäp bolan kişi diýip kimi Durmuşda ýaşamaga bolan sebäp. has içkiň böyle nime girdi goýan goýun bolgaty goý diýen. Durmuşda ýaşamaga bolan höwüsüm haýsymady. Hani diyecek bolsam diýen bir durmuş diýen ullakan bir aspekti ötüşini alýa. Şoň şin diýende haýsy böleginde umumanmy? Umuman şol bir sanda senin üstünlüğe yetmem üçün mesela diýeli sen bir san çözüp bilen vay bollunny ay men besetjek bol izme gaýtjak diýen wagtymda şol adam ýadyňa düşüp ýok men durmaly men näme üçin beýle diýip hasem öňe gider şoňa sebäp boljak bolan adam diýin. Düşündüm. Elbette ecem esasy. Ecem ve kakam diýsem bar, ýöne iň üstünde duran ecem de. Yani şeýle okumamy esasy sebäp bolan. İçeri veren, goltuk veren, kynmyşym wagtym süýjülen maňa kömek eden. Ýanymda ýok bolsa da süýjülen. Jady sözleri bilen. Men saklan esasy tergin beren ecem de. Şonu diýsem bolar. Dogry. Aslında yerlikli belledin. Käbe men pikirimçe keme taraplayna motivleýici ýa-da bir işte ýerine bir işte diýip bilersiň. Edilerdi. Dogry. Senin üçin ine bir gyzykly soru var. İýleşimizden. Hani şu wada çenten köp ýerde bolup köp ýerde hani aýdymçy bolmasaňam belli bir tarapdan ilmi taýdan meşhurluğa sen belli bir derejede eýe. Şoň üçin näme? Şoň üçin seni dinleýän, seni özüne göreli hasap edýän jigilerimizden bir soru boljak. Öyle. Senin üçin çözülmesi ören kıyın, hatta mümkin däl misalyň barmy? Ol haýsy? Belki dinleyijilerimizin arasynda jogabyny çözüpler bardyr belki. Şeýleje bir ullakan taýar soramak. Yani durmuş tematyna göňsüň çözülmez. Kynlyk meseleler bar aslında. Yani matematika göňsüň belki çözüler ýöne. Matematika boýunça ýok. Ýöne durmuş baýatmaýsaň elbetde çözülmez kyn meseleler bar. Ýagny sen bu diýmek bilen tutuş matematika teoriýasyna hiç hili bökdönüşsiz hemme meselemler, misallar ýa-da formalar çözüp biljek derejede. Elbette bir wagt çözülmek ähtimal atyly sebäbi bu formada bugün olmaz ýerde tapylar. Yani diýjek bolýanym kyn meseleler diýende garamada näçe çözüldi? Çözülmejene garanti berilen meselelerin näçe çözüldi de yani şolary şaýat dolduruş bar. Endi belki sanalçy mesele galdy çözülmesi kyn bolan çözülmeýändik. Şu wagtça çözülmedik. Olaryň belki çözüler. Yani men anan ýa çözüljegine.
Yani beýle bir mesele eken garamak. Ýene öz gyzyklygyny bir ugurmady. Birazcık sinirşiwim gördim. Elbette o men güýjüm ýetmeýär, ama şu wagda ýetmeýär, şu wagda ýetjek näme ýetmeýär. Entek çözülmedi. Yani matematik ýöneköý sanlar diýen bir zat da, yani bir diňe özüne we bire bölünýän sanlar. Endi şu sanlaryň belli bir formasy hiç tapylanak. Eger şoň formasy tapylaýsa, yani şu belli bir ýygyderlik görünüşine gitýär-de. Şoň ýygyderlik şu formasy tapylaýsa, çözmek kynanyň ençe sorgy çözülýär aslında. Ýene şol sanlaryň belli bir formasy ýok. Yaşatın arzularım bir, şöyle şunu çözmek, şunu bilmek, ne ederken, edesim gelipdi. Belli bir döwür ýöne. 1 ýylda, 2 ýylda, 3 ýylda, 4 ýyl, 5 ýyl bolmagy mümkin. Şowsuz netijelerim sonunda birim meni şeýdip okadanlaryňam, ýa-ni egindeşlerim hiç gaýsynyň bir şo temada belli bir ýol almadygyny göremden soň, höwütim başlady da şoňa. Seýäbi indi biziň okuyan kitaplarymyz ýa-da adamlaryň özlerim şu hakynda hiç aýdyp bilmediler. Çynymy aýtsam. Anam meniň şu kitaby ýazan adamlar hiç aýdyp bilenok, onu okuyan, oňa zordan düşünýän adam nämet biler diýen özüne şonýam negativ bir duýgu berip. Doğru. Ýöne onuň diýýäňi bolýan, umyt iň soňky ödýän nersedir. Şonuň üçin umydyňyzy hiç haçan düşürmäň. Belki şunu dinlen, iyileşlerimizin biri kim bilir kudretli taraftan ya da has şu wagt ilham gelip bilmedim. Şu momentde işläp başlar dip umydymy da ýene umyt hiç haçan öçmeli däller. Dogry. Iň soň momentde de çykyp bilýär. Dogry. Kiçijik bir umyt ışık hemişe adamyň kalbynyň törüne hemişe taklanmaly, alawlanyp durmaly diýen. Dogry. Umytdan düşmem. Matematika, oku, bilimden başga boş wagtda memnun meşgulanýan iň esasy. Ne şu dip sanap biler misiniz? Iň esasy ýatmak. Dogry. Aslında iň matematika sarf etýän wagtymdan galan wagtda iň köp wagtymy şol matematika sarf etýän. Ondan galan iň köp wagtymy ýatmaga sarf etýän. Yani günüňde 7-8 saat ýatmaly bolýan. Ýatýan ýene o kän saat, o kän wagt ýene şol wagt ýatýan. İkinci sol. Anam üçüncüsü var. Elbette şeýle öz egindeşlerim bilen, dostlarlarym bilen oturmak, şolarla degişmek, ýa-da şolar bilen bir ýere gedilenje gitmek. Ýa-ni şeýle sosial nemede. Üçüncü derecede şol. Anam 4-nji derecede var. Yani 4-nji ýerde durýany. Yani gürleýäňde bolýar şonda da matematika jedweline ýaly derejede. Elbette bot geçýänler. Anam 4-njisi var şonuň kompýter oýunlaryna gowulanýardym. Yani şu adam dowam etýär. Yani olam meni şol aňardaky öz okyan ýerindäki kurtdaşlarym, dostlarym bilen üýüşüp, jemlenşip oýlasam bir gyzyklyýarlar. Yani o ýaşdan geçip barýar elbette. Şonda da. Okay. Ene şonda da oýnamama dowam etýär. Şuwatça. Ene bilemek geljekde goýmaly bolar. Goýars. Doğru. Elbette. Vallahi 5-nji aýdyp bilemem. 5-nji ýok. Doğru. Yok aslında onlarım ulakan egerde her adamın özüne göre bir gümencesi bolýan kadýan we şolam belik adamlar üçin ütköş görünse de uly rol oýnaýan kadýan. Şoň üçin işe görmedim men. Elbette. Sonra berjek sorama ýa-da jogap berdim. Gününe neçe saat ýetýän diýen, 7-8 saat diýdin. Dünýäde sen üçin iň wajyp zat näme? Sağlık diýersiň düşünýän ýene başga. Dünýäde men üçin iň wajyp zat birinji sağlyk däl. Yani sağlık wajyp zat ýöne men gözümde birinji durýan zat sen sağlygyň müň ýerinde bolaýsyn. Yani sen dünýäniň iň sağda adamy bolmagy mümkin. Yani hiç kesel teň başyma düşýän düşäýände de bir küýünde alyp çykýan diýelim. Men için ýakmetli bolan zat o däl de, men öz pikirim bar işim. Iň esasat maşallah.
Men maşgalan görmek istýär. Sen nälik sagdyn adam bolay. Ýene maşgalan bolmasa sana hiçbir zerurlygy ýok ka diýende. Ýa-da diýeli sen keselläýäňde sen ýarasy adam diýen sen maşgalan bolsa Howanda geçik tapylýar. Howanda geçik tapylýar. Sen olaryň beren motivasiýasy bilen seni hem dünýäniň iň sagdyn, iň baý adam bolýan da. Doğru. Lalışyan. Köp sosyal medya accountlaryňyzdan ady bäň diýip tanalýar. Onuň hakykatynda bir sır barmy? Näme sebäp bar? Gatty bir syr ýok. Ýene şol ýanky 4-nji derejä wagtdaky görünýär ýa elbetde oýuna baglanyşykly. Ýagny okuwçy wagtda okuyan döwrümizde şeýle kompýter oýun oýunça ýaşy guruldy. Ýani o toparlaýyn bähtäçilýärdi. Toparlaýyn bähtäçikde her kimiň bir lakam oýatçy oýnaýan oýunda lakama eýedi. Ondan soňra näme at goýmanda hakynda bir at pikirlendim. At käm pikirlendim bir gündür maksimum pikirlendim. Şonu bäň goýmak gelýärme geldi. Ýani bäň manysam aslında ingilisçe bilinýär. Hawa. Endi bir hil atmak, Hawa. yarmak manysynda tipa. Ýani elbetde şol oýnumyzam atmak, ýetmek, ýumurmak manysynda. Ýa şoýda şeýle bir oýundy. Ondan sonra atsaýdym, ondan soň bir goýdum, ondan soň sosial medialardan şoladym goýmaga dowam etdim de. Ýa bir näme diýeň? Gaýtaran ýandyra da alışkanlyk diýilýärmi? Endik öwrükde tamamapa. Doğru. Olam tak. Sorumda cevap aldık. Sonra iň galayan şahyryň kim? Iň galayan şahyrim birini ganaýt bilemokda. Bak. Hani süýüp okuyan iň gece günde şansly bolmaýan diýen şahyryň ýok ha. Kesinden bölük güjek alyp şolary durmuşda ornaşdyryp ýaşaýlarak. Her haýsyndan bölük. Da. Mesela Mahtumul Pravi. Soň indi hemme goşgyny düşünmek mümkin däl. Ýani özüme, öz derejeme görä düşünen goşgylaryny galayan, okayan, aýtýanym arasyndan eke wagtyň elbetde. Doğru. Ýa-da Gurban eder edýär. Kerim Gurbany biz. Esas sol üçsi. Üçsüni aýdyp biljek. Ýöne bir ýyl diýsem aýdyp bilmekden ýa. Sonra şeýle ummat hakynda maglumatlar allyk, gyzykly, herkiljek durmuş, umman teň durmuşyňy öwrenip diýelim. We bören bir durmuş eýen bir adam, hakynda bilýär. Şoň üçin iň top soragymyz näme bolar? Elbetde geljeki planlaryň, geljeki meýillerin we geljeki maksatlaryň hakynda bir gysgaça aýdyp bersem. Okuw taryp meselem ilk işine başlap okuw taryp nire? Näme planlaryň bar? Okuw taryp ilkinji edil öz wezipem. Daýman lazım. Okuwdan soň hökman etmeli lazım. Vatan borç. Ola ýa fakt. Aýersy çedilmedi, mesele hökman edäýmeli, etmeli. Ýa vatanymyzda bolsa her bir erkek adamy. Elbetde. Ondan soňky laraýsam, esasy şol gylyklandyr ýandyrda. Şeýle. Ondan soň etjek zatlarym belli bir ýol ýok. Ente oňa şeýle wagt kämurlyň sebäpli kän bir seriozny, ýani şunda gaýyp bir pikirim bolmady ýene belli sanagyljy ýollar saýlap goýdum da. Ýa şoý ilmyň dowam etdirip PhD we magistr şolar okumak niýetim bar. Ýa-da olar dowam etdirmen görmeli bolmak niýetim bar. Ýani iksem şol matematika bilen baglanşyk iksem. Ýa şol iki ýolum. Ýene üçünçisi we olaýan beýleden. Ýani matematikany düýünden terk edip başga ýollara gitmek. Başga ýol bolanda? Başga ýol bolanda Belki biznes. Belki biznes. Belki kompýter tehnologiýalary. Belki şu esasy gyzyklanýan tema ekonomika bilen edilýär şu kompýter. Ýani köp adam gyzykkan ýa, mene şu köplerin biri olaýdy meýden şo. Injenýerçilik ýagny diýjek bolýar. Edilýär. Kompýter injenýerçiligi. Edilýär. Ýöne siz belli bir derejede da şurada gidip gitseňiz, hani gitseňiz
magistr etmeň şansy da ýokary. Magistrlik lisansym ýokary. Şu inženýerçilik urdu. Oway, ýokary. Indi bir näçeden şu wagtda öňünden teklip beramandyk. Gelip bilersiňiz diýen nemesinde. Sen öňkü gatnaşan kara ýaşlarymyzda ýaşda soň ýaşyň ýeňiçlerine şeýle neme berýärdiler. Mümkinçilik berýärler. Ýani biziň şu Olimpiadan geçilen üniversitetinde şu üniversitetimize magistra siz çağırýarys, gelip bilersiňiz. Ýani içili bir problemasyz, zatsız Göne ýazylyp, göne registrasiýa baraýman. dogry. Bu da siziň üçin şu wagtdan işlemeňiziň köýüri. Ama Miwes bolup gidýär belli bir derejede. Şeýlelik bilen siziň bilen geçen şeýle gyzykly görümlerimiz, pikir alışmalarymyz üçin ýene bir edek sag bolsaň da gelýär. Geljekki hünäriňizde de, durmuşyňyzda da, alyp barýan meýilleриňizde de, amallaryňyzda da adamlary mundan beýlekde täsirlendirme ýoluňyzda uly rewaçlyklar arzu edýär. sağ olun. Emekleriniz için.